الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره المشركون صدق الله مولانا العظيم Aziz gadyrly hormatly muhlis mutadayyin kowumlar tamamy uzak we ýakyndan yhlas bilen bul juma gününde namazy jumany ada etmeklik üçin we taryhy yslam syraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi eşitmeklik üçin tamamy maşgulyýet we masrufyýetleriňizi taşlap, kar-u-bary dünýewileriňizi terk edip, Allah subhanahu we taalanyň ryzalygy üçin dünýäniň haý-u-höweslerinden geçip, Allah Tagalanyň mukaddes we mutahhar öýüne teşrif getiren muhlis mutedeyyin musulman biraderler we hamçynan belent onuň tawassuty bilen we rasanalaryň wesilesi bilen her ýerlerde meniň awazymy eşitýän muhlis mutedeyyin musulman biraderler Allah subhanahu we taala hemmeleriňiziň yhlaslaryňyzy dini yslamga we dini yslamyň banysy Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we sahabai kiram ridwanullahi taala aleýhim ejmainlerga Allah taala etýän yhlaslaryňyzy, muhabbetleriňizi, paýrawilerňizi öz dergahynda kabul we manzur aýlandyrsyn. Amin diýiň bu awal. Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Syraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 184-lenji başy beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Mekgäniň serdarlaryndan üç däne ketde-ketde serdarlary ki sene sekizlenji hijriden awwal kafyrlaryň safynda pygamberlerimiziň mukabylynda, sahabalaryň mukabylynda uruşýardylar. Şolar musulman bolup, Islamga pişraft u tarakyýat geleniniň wakyasy Öňki mejlisde beýan boldy we şonuň hatymasy huzurlaryňyzda bu mejlisde beýan bolmaly. Hazreti Halid ibn Walid, Hazreti Osman ibn Talha we Hazreti Amr ibn al-As şul üç neferiň serdary kowm te, moýsefidi kowm te musulman bolan wakyasy. Aziz kowumlar, Sahaba-i kiramlaryň zindeginamalaryny mutala edip görsek, malum bolýar ki, olar syrf dünýewi kamýaplyk däl, ahyratyň kamýaplygynyň hem gije-u-gündiz gamyny iýýärdiler. Olar dünýä u ahyratda yzzat u abru kamýaplygy kesp etmeklik üçin jiddu-jähd etýärdiler, köşş etýärdiler. Mutawajjih boluň. Gablan eşitdiňiz ki, bu üç şahsyýet musulman bolmaklyk üçin, hijret etmeklik üçin Medine-i Munawwaraga Pygamberimiziň ýanyna bular azm we irade-i puhta etdiler. Bular Makamy Haddada, Hadda diýen bir makam bardy, Mekge-i Mükerremeden daşary çykandan soň, şo ýerde Hazreti Halid ibn Welid bilen Hazreti Osman ibn Talha bul ikisi makamy Ýa'juzda duşupdy. Soň bul ikisi bilen hereket edip, hijret edip gelýärdiler. Makamy Hadda gelen tyllasynda şo ýerde Amr ibn As bularyň alyndan çykdy. Amr ibn As gablan hem munuň. Wakyalaryny eşitdiňiz ki, Mekgäniň bir ketdeken namaýandasysy her bir padyşalaryň ýanyna mektup iberen tyllasynda, moýsefitlik etmeli bolan tyllasynda, bul bir ketdeken moýsefidi kowum, serdary kowum, namaýanda we wekili kowumdy. Munuň ýeke özi hiç kime aýtman, öz pikiri we öz huşýarlygy we öz akyly sebäpli munuň özi dini yslamga dahyl bolmaklygyny özüne maslahat bilip, Allatagalaň towfyky bilen bul hereket eden ekeni. Makamy Haddada Hazreti Halid ibn Walid razyýallahu taala anhu bilen Hazreti Osman ibn Talhanyň alyndan çykýar. Soň Hazreti Halid ibn Walid we Osman ibn Talha bularga aýtýar, Merhaba, hoş geldiň eý kowmuň serdary bi seýýidil kowm, merhaba bi seýýidil kowm. Hoş geldiň eý kowmuň serdary, näme niýetde geldiňiz we nirä barýarsyňyz diýip soraýar. Soň Amr ibn As aýtýar ki, Men islam we musulmanlaryň hylafyna, Resulullah we Kuranyň hylafyna köp desise we planlar gurşap gördüm, amma hiç haýsy karger bolmady. Şaýy Habeşanyň ýanynda we başga ketde-ketde padyşalaryň serdarlarynyň ýanynda her kysym yslamyň hylafyna sazyş edip gördüm, amma muwappak bolmadym. We kança uruşlarda yslamyň mukabylynda hazyr boldum, amma bizlerge muwappakyýet-u kamýaplyk nesip bolmady. We kança syrlaryny mutawejjih boluň, birnäçe syrlaryny men gördüm ki, şondan malum bolýar ki, Muhammet berhak pygamber, subhanallah diýip awaz beriň. Belent awaza subhanallah. Şol jihetden men hijret edip, watanymy taşlap, ähli awlatlarymy taşlap, musulman bolmana barýaryn diýdi, subhanallah diýip awaz beriň. Soň Amr ibn As bulardan soň bularga merhaba aýtdy. Halid ibn Walid we Osman ibn Talhaga sizlerge ýol bolsun, sizler bahaýr nirä barýarsyňyz? Soň bular hem hoş boluşyp aýtdylar ki, bizler hem şol siziň agtarýan ýoluňyzy agtaryp, musulman bolmana barýarys diýdi, subhanallah diýip awaz berdi. Soň bu üç şahsyýeti buzrukwarlaryň özi birikdiler danigem. Bularyň özi hereket etdiler. Bil-ahyra bular Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň hijret diýaryna Medine-i Munawwerege ýetişdiler. Medine-i Munawwera ýetişenden soň Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu aýtýar ki, Bizler bir nefer tapdyk dänegem bir namaýanda iberdik. Baryp, Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge aýtgynyň ki, Mekge-i Mukarramadan Halid ibn Welid, Osman ibn Talha we Amr ibn As gelipdir diýip habar berginiň diýip iberdik diýip bir nefer. We ijaza talap etginiň, eger ijaza berseňiz, siziň ýanyňyza barjak, size duşjak we size maslahatymyz, meşweramyz bar diýip, bizler tarapdan şul habary ýetirgin diýip bir namaýanda iberdi. Bul namaýanda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna bardy. Baryp aýtdy ki, Ýa Resulallah, Mekgäniň serdarlaryndan, moýsefitlerinden, ketdelerinden üç nefer gelipdir. Banufuz şahsyýetler, bakamal şahsyýetler, barusuh şahsyýetler, serdary kowumlar gelipdir. Halid ibn Welid, Osman ibn Talha, Amr ibn As gelipdir we meni size namaýanda edip iberdi. Sizden ijaza dileýäris size gelip duşmaklyga diýdi. Subhanallah diýen owazy beren. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bu habary eşidip tebessüm etdiler. Hoş boldular subhanallah diýen owazy beren. Ýanyndaky sahaba ikramlaryna aýtdylar ki, Alqatil Mekketu aflada kebediha Mekgäniň özi sizlerge öz. jiger-bagrynyň bir göşesini sizlere tarap taşlapdyr diýdi. Subhanallah diýip owaz bilen. Sizleriň ýanyňyza, sizleriň mantykaňyza, sizleriň sapyňyza Mekgäniň ähliniň jiger-göşeleri gelipdir diýdi. Subhanallah diýip owaz bilen. Bul sizleriň bir hoşnesipligiňiz diýdi ki, sizlerge Allah Taala Mekgäniň jigeriniň göşesine ki, bizler oňa ýetim bagyr diýerdik. Ana şol jigeriniňem her kança gerekli ýeri sizlerge gelipdir, sizlerge mübarek bolsun diýdi. Subhanallah diýip owaz berdi. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ýaňky namaýanda aýtdy ki, baryp, olarga aýtgynyň, Bigam meniň ýanyma gelibersinler, meniň derbarym we derwazam açyk her bir gelýän adamlarga, hususan olar şekilli bir muhlis adamlarga diýdi, Subhanallah diýip owaz berdi. Soň bu namaýandanyň özi hereket etdi. Mundan owal Hezreti Halid ibn Welidiň dogany Welid ibn Welid. Bu-da hem agasynyň musulman bolmaklygy üçin köp göç edýärdi, tapy-talaş edýärdi. Sulehe Umratul Kazada baransylaram hat ýazyp goýup gaýdypdy, eşitdiňiz öňki wakyada. Bul çapalak gaýtdy pygamberlerimiziň mejlisinden turup. Namaýandadan owal Bul agasynyň ýanyna ýetişdi we agasy bilen salamlaşdy we agasy bilen mulakat edip aýtdy ki, Resulullah sizleriň gelniňize hoş boldy diýdi, Subhanallah diýip owazy bilen. Sizleriň geleniňize begendi we bizlerge mübarekbat aýtdy, hoşluk bilen sizlerge intizar edip otyr, tizräk hereket ediň diýdi, Subhanallah diýip owazy bilen. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu aýdýar, soň şo ýerde bir gusl etdik dänigem sapardaky käbelerimizi agyşdyrdyk diýýär. Bir täze käbelerimizi geýdik diýýär, saç-sakgallarymyzy päkledik, hemme ýerlerimizi päkläp, gusl edip, täret edip, safa-sutra bolup päkize käbelerimizi geýip, Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň ýanyna bardyk diýýär. Indi üç nefer Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mejlisine garyp boldy. Sahabaýy kiramlar we Resulullah sallallahu aleýhi we sellem özleri bizleri istikbal edip otyr diýer. Ahlaky Resulullah garaň. Ol adamlar iki gazwaýy Bedrde takryban 14 nefer şehit etdi. Gazwaýy Uhudda 70 nefer sahabasyny şehit etdi. Gazwaýy Ahzabda we başga mutaaddid saraýa we gazwalarda kança sahabalaryny şehit edipdi. Şolaryň safyndaky neferlerden üç neferiň özi pygamberlerimiziň ýanyna bularynyň özi yhlas edip gelýärler. Pygamberlerimiz ýüz döndermediler, gahar etmediler, maňlaýlaryny çitmediler. Sahabalary bilen istikbal edip, tabassum edip bularga pişwaz çykdylar. Subhanallah diýip owazy. Bolsa biziň pygamberlerimiziň ahlaky şol jähetden Allah Tagala aýtýar ki, "Ve inneke la ala hulukin azim." Eý meniň mahbub pygamberim, men seni kekleken ahlaka eýe etdim. Muhammet aldy jahany hulky hoşdan. Müýesser kylmady altyn kümüşden. Sopalar rahmatullahi aleýh diýer, Muhammet sallallahu aleýhi we sellem jahanyň ynsanlaryny özüne muhlis u ummat aýlandyrdy ýagşy ahlakyň tawassuty bilen diýer Subhanallah diýip owaz bilen. Ha, her bir mejlis-i mübarekelerde ahlak etýärsiler. Hatda meýdany karizarda, meýdany jihatda, meýdany Katl-u kitalda hem pygamberlerimiz ahlak etýärdiler Subhanallah diýip owazy bilen. Muhammet aldy alem halky hoşdan, Müýesser kylmady altyn kümüşden. Pygamberlerimiz tamamy jahany ýagşy ahlak bilen aldylar. Amma jahanyň altyn kümüşlerini olaryň özi müýesser etmeklik üçin, ony özlerine hasyl etmeklik üçin onuň gamynda bolmadylar diýip Subhanallah diýip owazy bilen. Merdimiň kalplaryny özüne tarap jelp etdiler. Merdiň yhlaslaryny hasyl etdiler we dünýäni hasyl etmeklik üçin, dünýäniň gamy üçin Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bul dünýäde olarynyň özi zähmet-u köşüşler enjam bermediler we Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem wagty ki sahabaýy kiramlar-da istikbala turandan soň Pygamberleriň ahlakyny görüp bular gaty mutaassir boldy. Hazreti Halid ibn Welid aýtýar ki, men reisimiz, serdarymyz, ketdamiz, danyşmendimiz diýip, Hazreti Amr ibn Asy öňe sürýärsiz, öňe düşüň, bizler yzda baral diýse Amr ibn As aýtýar ki, meniň ýüzüm açak, men Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem ýüzüne garap bilmeýän. Men yzda barjak, sizler öňe düşüň diýýär. Osman ibn Talha aýtsam, sen öňe düş! Osman ibn Talha aýtýar ki, Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem gaýtjak yllasynda, hijret edip gaýtjak yllasynda meniň ýanyma geldi, aýtdy ki, eý Osman ibn Talha, şu Hana Käbäniň açary seniň eliňde. Men-ä şu watanymy terk edip gidip barýan, bir Allahyň öýüni tawaf edeýin, şuň içine girip bir zyýarat edeýin, şuň açaryny ber diýse, şöküllä bermäpdim. Şol günler meniň ýadyma düşýär. Mutawajjy boluň. Şol jähetden men nädip öňe düşeýin? Bular aýtdylar ki, men öňe düşüp bilmeýän. Halid ibn Welid aýtdy ki, men nädip öňe düşeýin? Gazwa-i Uhudda, Gazwa-i Bedrde hanjaha kytallar etdim. Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň hylafyna. Biz ahyra birek-bir öňe sürýärdiler, lekin hiç haýsy öňe düşmeklige taýýar däldi. Ahyr zordan Halid ibn Welid razyýallahu anh öňe sürdüler. Muny öňe düşürdiler. Olar naçar öň başlap Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna bardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bularynyň özi salam berdiler. Essalamu aleýke ýa Resulallah diýdi, Subhanallah diýip owazy bilen. Pygamberimize gelip salam berdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bularyň salamlaryna jogap berdiler. Jogap berenden soň şol ugra häli başga gep aýdyşmanka Halid ibn Welid radiyallahu anh belent owazda okydylar ki, Eşhedü en la ilahe illallahu we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Bu owazy belent aýdyň Allahu Ekber diýip. Häli başga gepde şuru bolan ýokdy. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Halid, ýakynrak gelgin diýdi. Halid ibn Welid ýakynrak geldi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem gapdalynda oturdyp, Halid ibn Welide aýtdylar ki, Alhamdulillahillezî hadaka. Tamamy taryflar ol Allaha hasdyr ki, ol seni dini yslama hidaýat etdi diýdi, subhanallah. Sen kafir bolup ölüp gitmediň. Kafir bolup katyl bolup gitmediň. Seniň özüň kafiriň sapynda dowam etmediň. Tamamy taryflar has bolsun ol Allaha ki seni yslama hidaýat edip, seni musulman aýlandyrdy diýip, subhanallah diýip owaz edipdir. Kad kuntu ara leke aklan, rajawtu an la yuslimaka illa ila haýrin. Men owaldan hem seniň aklyňy beletdim, seniň aklyňy toslaýardym we seniň aklyň barlygyny bilýärdim we umyt etýärdim ki, seniň aklyň seni teslim etmez, meger haýryňa teslim eder. Seniň aklyň seni yslama teslim eder. Sen aklyňa buýrupdyň, aklyň seni yslama teslim etdi. We men umyt etýärdim ki, seniň aklyň haýyrdan başga zatga seni teslim etmez diýip. Şol jähetden saňa bul yslamyň, bul imanyň mübarek bolsun diýdi. Subhanallah diýip owaz berdi. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bul gepi aýdandan soň, Halid ibn Welid radiyallahu anhuň ýüreginde azajyk tesella peýda boldy. Soň Halid ibn Welid radiyallahu taala anhu şo pilläsinde zehnime şol eden uruşlarym ýadyma gelýär diýýär. Pygamberimiziň hylafyna eden uruşlarym, eden ýaramazlyklarym, eden duşmandarlyklarym, eden hüjüm we hemlelerim ýadyma gelýär, bir bir ýadyma gelip dur diýýär. Lekin Pygamberimiziň ahlakyna gaýap, heýran-heýran galyp durun ki, meniň ýanakdakam bir günahkar, Meniň ýanak bir gaddar, meniň ýanak bir mukabele edip sahabalaryny katl eden adamga hem tebessüm bilen, güler ýüz bilen, ýagşy ahlak bilen maňa tarap garap we meni taryf towsyf edip otyrdy, Subhanallah diýip owazy bilen. Soň meniň ýüregimde umyt peýda boldy, arzuw peýda boldy. Soň men aýtdym diýer, Ýa Resulallah, uruşlarda iki hakyň mukabylasynda durup, uruş etdim, mukabala etdim. Meniň özüm günäkär boldum, nafarmanlyk etdim, katl-u-kytal etdim. Hemmesine puşeýman boldum, şermende bolup geldim. Siziň ýüzüňize garara mende ýüz ýok, ýa Resulallah, dua ediň, Allah meni bagşyş etsin diýdim diýer, Subhanallah diýip. Dua ediň Allah Taala meniň günalarymy, hatalarymy, zulumlarymy bagşyş etsin diýip pygamberlerimize şöyle diýdim diýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar diýär, Al islamu yejibu ma kana qablahu Musulman bolmaklygyň özi öňki öten günalaryň hemmesini halas edýär, hemmesini muaf edýär, sen musulman bolduň, indi seniň öňki öten günalaryň hemmesi Halas boldy, sen eneden doglan şekilli päk bolduň diýdi diýip, Subhanallah diýip owaz berdi. Soň meni, meniň ýene hem ýüregime onça tesella bolmady. Soň ýene aýtdym ki, ýa Resulallah, ud'u li, maňa dua ediň ýa Resulallah diýip aýtdym diýip. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem soň dua etdiler. Allahumma gfir li Halid ibn Walid ma awda'a fihi min saddin an sabilillah. Eý Allah! Halid ibn Welidi maaf etginiň bul gerden ham edip gelipdir, yhlas edip gelipdir. Ol kufr we şirkden bizar bolup gelipdir. Ol butperestlikden bizar bolup gelipdir. Seniň diniňe, seniň Kuranyňa, seniň pygamberiňe gelipdir. Ýa Allah sen muny bahşiş etginiň we Bul Halid ibn Welidiň özi ol işlerini ki islamyň hylafyna kafyryň safynda enjam berdi, Allanyň ýolundan merdimi gaýtarmaklyk üçin ol eden günalaryny hem bahşiş etginiň diýip pygamberlerimiz dua etdi diýýär Subhanallah diýip awaza. Soň Pygamberimiz şo diýip dua edenden soň meniň ýüregim bag ýanak boldy. Meniň ýüregim derýa ýanak giňişlik bolup açylyp, meniň ýüregime bir seruru, hoşlugu nur hasyl boldy we ýüregime bir aram-u rahat hasyl boldy diýip Subhanallah diýip awazy bilen. Ana soň Men Pygamberimiziň gapdalragyna yzraga süýşdüm diýýär. Soň Osman ibn Talha gelip Pygamberimiziň alyna çökdüler we munuň özi hem kelime-i şehadaty okyp musulman bolup iman getirdi. We bul hem Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem den dua derhast etdiler. Pygamberimize beýat etdiler, ellerini uzatdylar, kawl berdiler ki, ýa Resulallah, mana indi ahyry katra-i hun, Siziň diniňiziň, Kuranyňyzyň hyzmatynda jan bererin, gan dökerin, gurbanlyk bererin, lekin dinden uzak bolmaryn diýdi diýip, Subhanallah diýip owazy bilen. Soň Osman ibn Talha musulman bolandan soň, üçlenji mertebede ketde Mowsefidimiz Amr ibn As ala şeýtan pygamberlerimiziň ýanyna bardy. Bularyň özleri rowaýat etýärler. Fa wallahi ma huwa illa an jelestu beýne ýedeyhi, fema istata'tu an arfa'a tarafayya haýa'an minhu. Men pygamberlerimiziň ýanyna baryp köke düşüp oturdym, amma şunça hyjalatdym diýip, şunça hyjalatdym ki, gözümi ýokary göterip, pygamberimiziň ýüzüne garap bilmedim diýýär. Subhanallah diýip owazy bilen. Aşak garap baryp, pygamberimiziň halyna salam berip çöküp oturdym diýýär. Febaýatuhu, ses beýat etdim, beýat etdim, kol berdim, kawl berdim. Pygamberimiz diýýär, Ala en ýagfira li ma takaddeme min zenbi, Allah Tagala meniň öten günalarymy bagşyş etsin diýip, men özüm pygamberlerimize kawl berip dua derhast etdim diýýär. Lekin şöhülla, şunça zir täsir geldim diýýär. Men hiç bir padyşalaryň ýanyna baramça bu rakam zir täsir gelen ýokdum diýýär. Hiç bir wezir wekilleriň ýanyna baramça bu rakam zir täsir gelen ýokdum. Lekin şunçalyk maňa täsir geldi, men şun iki agyz gepläp bildim diýýär. Ýa Resulallah, men iman getirjek, men musulman boljak, şul şertden ki meniň öňki eden günahlarym magfyrat bolsa. Ikinji şöhüllä soňky eden günahlarymam diýip aýdyp bilmäpdirin diýýär. Allahu ekber diýip owazy bilen. Indiki etjek saw hatalarymam bagşy etsin Lataýyp aýdyp bilmäpdim diýip bular şul wakyýasyny rowaýat edip aglaýardylar. Pygamberimiz dünýadan gidenden soň bizlerden saw hatalar boldy bular maaf bolarmyka ýa bolmazmyka? Söhbetleşip şuny hem aýdyp bilemokdym ki aýymda boljak saw hatalarymam Huda magfyrat etsin diläň diýip aýdyp bilemandyryn diýýär. Ana soň Fekale, innel islame yecbu ma kablehu vel hicretu tecbu ma kane kableha, Pygamberimiz aýtdylar ki, sen musulman bolduň, hijret edip geldiň, islamyň we bu hijret edip geleniň weteniňi terk edip, ata-babalaryň abaýy we ajdady wetenleriňi terk edip, howlularyňy, jaýlaryňy, döwlet we dünýäňi terk edip, hijret edip gelmekligiň muň şunça fazylet we ejir-sogaby bar ki, öňki günalaryň hemmesi magfyrat bolýar diýip, Subhanallah diýip owaz eden. Günalaryň hemmesi magfyrat boldy. Seniň islamyňy Allah subhanahu we taala öz dergahynda kabul etdi. Ah, we saňa bul islamyň mübarek bolsun diýdiler. Bularyň her bireklerine kelime okutdylar we kelime okyp, bularynyň özi musulman boldular. Hazreti Amr ibn As radiyallahu anh aýtýar ki, bizler musulman bolandan soň, Pygamberimiz bizlerge şu rakam etibar berdi diýýär. Ki bizler pikir etýärdik ki bizlerden başga o rakama etibar beren ýokdur diýip. Şu rakam bizler ýürekden ýagşy gördüler. Ol gadymky gepleriň hemmesini ýadyndan çykaryp goýberdiler diýip Subhanallah diýip owazy bilen. Şunça bizler ýagşy gördük pygamberlerimiz diýip. Şunça izzet etdiler ki bizleriň göwnümize gelýärdi. Sizlerden başga munça izzet eden ýokdur, munça ýagşy gören ýokdur diýip diýýär. Ana şöyle ol üç ketdeken serdar-y Mekganyň özi awwal küfrüň safynda musulmanlaryň hylafyna köp uruşlary enjam beripdi. Indi islamyň safyna, Resulullahnyň safyna, sahaba-i kiramlaryň safyna dahyl bolup, bularyň özi islamy Kurandan difa edip, janyny, malyny, fikru zikrini we kuwwatu takatyny dini islam. Yslamyň ýolunda gurban edip küfrüň mukabalasynda Yslamyň baýragyny serbülend etmeklige şuru etdiler Subhanallah diýiň bawazy bilen. Ana soň Hazreti Halid ibn Welid musulman bolandan soň Gazwa-i Muta diýen bir ketdeken gazwa, bir ketdeken jihad Şamyň kafirleriniň mukabalasyna Munuň özi şuru bolýar ki, şo ýerde pygamberlerimiz dörtlenji mertebede Hazreti Halid ibn Welid, Hazreti Halid ibn Welidiň leşgerleri sypahsalar bolmaklyk bularga müýesser bolýar we bularyň tawassuty bilen Şam-u Rumyň leşgerleri şikesti haş iýýär we haýr inşallah bularyň şol karnamalary aýanda mejlislerde huzurlaryňyzda beýan bolar. Wagtymyz kurra boldy. Allah subhanahu we taala hemmelerimize sahabai kiramlaryň Syrat-u sawani-u zindeginamalaryndan, sahabai kiramlaryň moýsefitleriniň, sahabai kiramlaryň serdar-u arbaplarynyň, sahabai kiramlaryň jowanlarynyň, sahabai kiramlaryň aýal-u erkekleriniň beren gurbanlyklary, eden hyzmatlary, janysarlyk-u fidakarlyklaryndan sabak alyp, öz zindegimizi Sahabalaryň zindegisine mutabyk etmeklige hemmelerimize mezid towfyk we hidaýat nesip etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. We sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ejmain. Bi rahmetike ya erhamar.